2025, 2026 okuw ýylynda Türkiýe döwletine bilim alýan talyplaryň dykgatyna bu wideony ýörite taýynladym. Mähriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, doganlar, bilişiňiz ýaly, Türkmenistanyň Bilim ministrligi tarapyndan tassyklanýan Gelişim, Aýdyn, Bahçeşehir, Medipol, Altynbaş ýaly hususy uniwersitetlerde bilim alýan bolsaňyz, hökmany suratda bu wideony diňlemegiňizi size maslahat berýärin. Sebäbi Türkiýe döwletinde okaýan ýaşlarymyza Türkmenistandan nol bir nol sekiz 2025 taryhynda töleg resminamalaryňyzy alyp, töleg edip bilýänligiňizi habar berýäris we bu pursat bilen bile kimde-kim Türkiýe döwletinde sentýabr aýyna çenli türkçe dil kursundan geçip bilmedikler bar bolsa araňyzda biziň bellenen telefon nomerlerimiz bilen habarlaşyň biz size ynamly şekilde birinji kurs bolmagyňyza kömekçi bolalyň. Araňyzda ekzamene girip ýetişmedikler ýa-da girmekçi bolýanlaram ylym we bilimiň adresi Alajym danyşmanlyk bilen habarlaşsaňyz size ynamly çözgüt bolýanlygyny ýatdan çykarmaň. Ýatdan çykarmaň ki şeýdip kaliteli we hzly danyşmanlyk almak isleseňiz biziň telefon nomerimiz we awukatlar olarak hyzmat bermäne dowam edýäris. Onda näme hoş sag boluň saglykda görşeliň.